hamana adam sana diýersin hakyň ýok hamana hiç eniň ýanyna barma. Amanam bilemeň diş bir aýdýa da goý enesiniň ýanyna barsyn diýilýär. Onu enesiniň ýanyna barsa eziýet öwrenýär, bidereklik öwrenýär. Meniň arasy bulaşýar diýen bir delilleri bolýar gelirler. Belki şiddetimi hemme erkek adamlar eşitse de. Ey erkek oğlan, sen erkek adamdırsın. Ey erkek oğlan, sen erkek adamdırsın. Enin diyenine de peleğine zulüm etme, zinanan diyenine de enine zulüm etme. Enin hormatı öz yerine, zinanan hormatı da öz yerine. Neyinki hemme yerde eninki haktır, enine hak yeri katı kân bu zamanla. Zinanan da hak yeri kân. Enin hormatı öz yerine, zinanan hormatı öz yerine. Sen erkek adam ol. Uğrun tapmasan geneş ulamalara. Men näme etmeli diye. Ya meselen Hazreti Ömer radıyallahu anh şayet olurlar şadan